Näme diye? Qızıl gül söýgüň alamaty, ak gül dostuň alamaty, sary gülem aýralyň alamaty diye. Şular ýar tarja güller. Şu wijan ejem üçin çekýän ýörüýte. Ejem jan näme kiçi wagtym men sana diňe sary gül berdimmiken? 16 ýyl boldy. Kiçi wagtym sana sary gül sowgat etdimmiken? 16 yıl oldu. Seni görmedim ben. Himmedat gülyalı, himmedat koy. Yıkıcıdat kevem. Sana İhtiyacım var, ihtiyacım var. Ruhumun sevgine ihtiyacım var. Şu gençlik ömrümün bir çare gönlümün. Birinciden, oğlanlar, siz erkek adam, erkek mertebeňiz var, erkek awreňiz var. Bir gyýy seyip it bolma. Bir gyýdyň ýzyny it bolma. Hiç hil ýagdaýda gyýza söýýän, köýýän, ölýän diýmän hiç hil öz gadryňyzy gaçyrma. Ýa bir sluçy boldy. Karoç bir oglan bir gyýdyň ýzyny it bolup ýör, oýunjak bolup ýör şu gyýdyň eline. Prost gaharmy elýär görüplay oglany diýen bir gyýdyň ýzyny beýdip algama, beýdip oýunjak bolmagyň eline diýen ýok. Stena diýdiňmi, hawa diýdiňmi bir köpük. Beýtmän gowy oglanlar. Erkek bolan, muzyk bolan, gyýyzlar näme? Şo bolmasa da bolýar. Men özüm gyýyz bolup diýenne, şeýle bir gyýyzlar bar, gömäýmeli prosto ýere. Daşetsin. Gyýyzlar, şolar ýaly etýän gyýyzlarym diýesmelenok, başga da diýmeli bolýan olara bolýar, şolar ýaly gyýyzlar. Oglanlar itedip oýnaýan, gülüp begenip bermäň. Begenjiňiz uzağa gitmez. Bujağız edip beren oýnuňyz uzağa gitmeýändir. Ýadyňyzda saklaň. Şunuň eden oýunlaryňyz geljekde siziň başyňyza bela bolup geler. Oglanlar beýdip kületmäň, olaram biriniň çagasy, bir Hudaýyň bendesi olaram. Insabyňyz çatsyna, insaply bolan azajak. Hemme gyýza degişli däl, hemme oglana da degişli däl. Bar şolar ýaly arasynda. Şolar ýaly gyýzlar bar, alyp gömesmi gelýär ilim bilen. Gülýär oglanyň bagtyny ýatyrýarlar. Her bir raýonda şol oglanlar bar. Daşyndan sere daýmana çöpe tursup geýdirilen ýaly. Ýöne öz pikiri boýunça Habib Nurmagomedov. Ömür başagy klişkasam gara. Gecesiniň korpagly. Hiç kaçan oglanlara goşulman ömür gyrada söýgülsi bilen gurulaşyp oturýan kusak. Hiç açan, hiç tadı goşulmayan, o hiç tadı düşünmeyen. Ne bu bolsa rayonna kyp çağalan şefi. Biz, salam. Salam. Neme? Soraw geçen tortam sizi. Towa daşetsin, olar ýalakdat bizde hiç açan görmersiňiz. Ay bola, rahmet bolsun. We, ýekejemi başlaň. Siz onu näme çek bolýaňyz? Gaýnymyň daglangyny şonu utlajak boldum. Brat meni surat alayda. Olu brat alayım. iPhone'um alýarmy? Samsung'da gonuň eten okma? İnbet telefon yeketek Samsung 120 Hz sildik 5G telefon üçenok ölenok itenok dadan dana tıptırıp PUBG şu jagaş garajda da heret yanımda götürdüm yürek spakoy Samsung eline üst verip gör hep tapar 100 jagaşlı da won kepi jazat gonunu şat Viber ömonarlarını belleýär ellep gör ayda bak ellep gör ay hiç hili kemçilik yok bu dizayn 1 TB pamet iPhone İnbet kamera iPhone Bataryň bir hepde ýetdi. Brat kurladanny. iPhone. My boy Samsung bilen deň boljak bolma. Ýalňyş düşünmeden götürem o. Näme diýsen sen diýer brat. Ýa-da Samsung iPhone-sy bolup bilen o. Surat alaýma biriňi do.
Oglanlar barada. İti turdup yerine yatıp, gargalar bilen köçede bir döwüm çöreğin üstüne urşup, ýidi bolup bir arçalyk bolan paýlaşyp içilýän döwürler lüboý oglanyň başyna gelip bilýär. Ýöne iň gyzykly ýeri şo döwürler başyna gelýär bolyn, ýanynda kentlaň, dostlaň, birden işler köpelip, birat tam habarlaşar. Şu wagt ýanymda adam, ma soňrak jaňat ýanyp başlaýar diýäňmi? Näse sorarsyňyz o samsyklap başladyn gülmeli ýer niýe daýdy? Gülmeli yer bärde däl. Gülmeli ýeri haçanna seň işleň uğruna gidip jüýüňde 5 mandan köpeli uğranna ýanky kentlaň ýygyna gelip dostum haçandan mer görüşmedi gaý. Ýerde otururlar o diýip başlaýşlary hakykatdan hem gülkünç. Şo taýda gülmeli ýere gelýär. Bu wideoňy bilen diýjek bolýan zadym, bir zadym bady we hiç haçan begenmäň, ýok diýip hiç haçan gynanma. Sebäbi hiç haçan bilmersiňiz. Allah Taala size baýlygy sinag diýip berdimi? Ya da yokluğu, gariplığı, fiilağı diýip berdi. Allah iň gowy planlaşdyrjydyr. Şoň üçin tevekkül ine Allah we sabr. Allah'a inan we sabr et. Janyň sag bolsun. Kalan salam restoran adyny sora berek. Bilseň bilmesen TikTok'a ýat, radymy? Hadi. Dogan sorak şeýle. Yer şaryny iki bölen çyzyga näme diýilýär? A. Çyzgyç, B. Pozgyç. Çadgat. Senki dogry bildiňiz. Ne diýersin? Şeňde çykýardy. Dostum, salam restoran adyny sora berek. Bilseň bilmesen TikTok'a ýat, radymy? Radi. Dostum sorak şeýle. Türkiýanyň paýtagty näme? A. Germaniýa, B. Afrika. Ýetsemde. Oňa burato. İstanbul. Senki dogry bildiň, ne diýersin? Ne dostum? Sağ ol. Vallahi serdin dogan. Salam restoran adyna sora berek. Bilseň bilmesen TikTok'a ýat, radymy? Bolýar. Dogan, sorak şeýle. Kevin McAllister näçinji asyrda ýaşap geçen? A. 12-nji asyr, B. 10-njy asyr. 15-nji. Senki dogry bildiňiz, ne diýetsin? Серьёзно? Kevin McAllister это кто? Какой актер? Честно, я не помню название. Один дома фильм смотрели? Да. Главный актер. Маленький мальчик. Именно. Спасибо огромное. Приятного. Hawa, bize gelýänizmi? Gudaçylygamy? Uy bolly. Jüjer, häzir taňa gudaçylyga gelýärler. Maňa? Hawa. O ece gyýda barlanok, ma gudaçylyga. Ödem baý maşgalar. Hindistandan gelýärler. Ana. Häzir men taňa oglum çay demläp getirdiýimde, sen ece haýsy ýurtdan getiren çaýyňy demläýärsiň. Düşündiňmi? Bolýar. Ölmüş hügda bilen meşgullanýar. Ana ýaňsyz gelmeýäňiz, şahwak bilen salmany ýança çykan ýola sandım ödüm. Gatara şahuk hane. Zendeki piyari xodda xe, ikler kiti divana xe, salmana xe, çakul xe. He. Häzir men siz oglum bilen tanışdyray. Ajayda. Jüjer! Oğlum mehmanlara çay getirsen. Ece, Oğlum. haýsy ýurda gidende getiren atın çayından demläp getiren çay. Oğlum. Bir süýçü de getir çayın aplarından. Süýji, Ece. Oğlum. Ol haýsy ýurda gidende akelen süýjüňden getireýin. Germaniýadan getiren süýjüňden akeleýinmi ýa? Germaniýada. Bir de aylana yastık al oğlum. Ýasyk. Hawa. Ece, ol haýsy hanyň ýaplanan ýasyny getireýin. Süýjü hanyň kiçik eden ýasyny getireýinmi ýa? Neme, dogan. Öýde bir erkek ýok, bir erkekle bilen maslahatda jarýarlar. Jüjer! Ece. Bak kakın çağır oğlum. Ece, Ha? ol haýsy ýurtdan getiren kakan çağıraýyn ha? Salam, bu kim? Надо радовать санат. Правильно. Кто это? Туркменская певица. Окей. Возможно, я не знаю. Спасибо, это вам. Neydi bunun adı ya? Neyin adı? Bizim haber spikeri. Да, правильно. Спасибо. Türkçe. Ой, не знаю. Спасибо, это вам. Кто это? Не знаю я. Тимати? Нет. Это вам, спасибо. Кто это? Это вам. Спасибо. Скажи, пожалуйста, кто? Кто это? Как его зовут? Нет, не Майкл Джексон. Правильно, это вам. Спасибо.
Привет. Здравствуйте. Это кто? Как это? Текила. Матназар. Правильно, это вам. Спасибо большое. Здравствуйте, девушка. Это кто? Полина Гагарина. Это вам. Спасибо большое. О, спасибо. Спасибо. Это кто? Это Юрий Шатунов. Правильно, это вам. Ой, спасибо большое. Буким. Джонни. Дори. Вау. Спасибо. Кто это? Ne oluyor?